Men erimdağı men erkekdim, men tutururdu. Ağzımda diş kalmadı, ağzıma dep vururdu hep. Ağızlarım yara olup gelirdi. Hani sonra erkekti hazır, sonra can etip bana bir zat diysen kaçık gidiyor telefonu koyup, ölçülmeye de yağda yetmiyor, koyup kaçık gidiyor. Hani erkekliği? Hele uğrunun altında erkekti. Şurada da koşulup oturalım, bilip oturuyor. Böyle hiç zaten men yok diye, men yok olanı, men arkama geçecek otuz çalışıyor da. Yine bir gayratçılar. Yine canvır giyenin bilen erkek olmayan. Ağzına, burnun aşağına murt koyanın bilen erkek olmayan. Erkek gayratın bilen erkekliğin görkez. Sağ olun. Qaharım geliyor ara. Sağ ol Bahar hanım. Biraz özün bas. Qatı utanç verici, qıynandırıcı ýagdaýlarda, wagşylarça bir türkmen halky şu derejä gelip ýetdi da. Oň üçin sen ýaly bardyr ýene de sen ýaly içýän qahar gelip ýörenler gatken. Tebä Türkiýede saňa o deňizden pul toplap bermeýärler. Deňizde dollar akyp ýatana barıp toplap alyp gaýdar ýaly. Ýan gaýdyşyň ýaly hemmemizem şo gulçuluk etip ýöz. Bu zatlaryň soňuna çykmaly watandaşlar biz. Gaty utanç verici. Türkmen gelin gyzlary diýilende bir näzli, nygmatly, utanyp ýören, sallanyp uዝ basyp ýören türkmen bir törüniň bejegi bolmaly biz. Biz näme üçin bu ýat bir ýurtlarda beýdip gulçuluk etip ýaşamaly? Näme üçin biz ýaşamaly? Han biziň baýlyklarymyz, han gurban bolan agzyny köpürçükletip aýdyn, ýankaýdyn 4-nji ýerde durýan baýlyk goýunça nirede? Ene biz şu zatdan hasabyny soramaly bulardan. Ýakalaryndan ewşitläp tutup soramaly. Şo günüň gelip ýetdi watandaşlar.